Hindistanyň Indira Gandhi adyna halkara aeroportunyň gümrük departamentiniň howa aňtow birleşigi 19 kilogram gyzyly kontrabanda ýolu bilen geçirmäge synanşmakda aýplap, Türkmenistanyň 28 raýatyny şol sanda 22 dinany tutsak etdi. Bu barada Hindistanyň media terişdeleri habar berýär. Indian Express neşri özüniň 6-njy maýda beren maglumatynda agdalýan Türkmenistanlylaryň anöwini aýry-aýry iki wakada tutsak edilendigini we ele sananan gyzylyň 60 milyon hindi rupiýasyna, ýagny ortaça 890 000 Amerikan dollaryna barabardygyny aýdýar. Gümrük gullugynyň komissary Amandip Singh tutsak etmeleri tasdiklady. Çeşmelerimiziň aýtmagyna görä, aeroportyň aňtow gullugyny Türk Howa Ýollary kompaniýasyna degişli uçurda 23 adamdan ibaret bir toparyň Delhi şäherine geljekdigi barada ýörite maglumat gowuşupdyr diýip agdalýan neşir ýazýar. Resmiýetiň aýtmagyna görä, Türk Howa Ýollary kompaniýasynyň T5539 uçuş belgili uçary aeroporta gonunda Howa aňtow birleşiginiň agdalary ýolagçylary barlap 23 Türkmenistanlyny tutsak edýär. Olaryň geçiren jekmejek barlyklaryndan soňra türkmen raýatlarynda üst-üstüne dakylan ýüzüklerden, bileziklerden, zynjyrlardan ibaret gyzylyň üstü açylýar. Olar komissaryň kömekçisi tarapyndan soraw çekildi we olaryň mundan öň hem Delhi şäherine gelendiginiň üstü açyldy. Öňkü gezekde olar 7 kilogram çemesi gyzyly kontrabanda ýollar bilen geçirip biznesmene satypdyrlar diýip neşir tutsak edilen Türkmenistanly 23 adam soraw çekilýän mahaly gümrük gullugynyň resmiýetlerine Türkmenistanyň Howa Ýollary kompaniýasynyň TK716 uçuş belgili uçarynda ýene-de 5 sany türkmen raýatynyň kanun ýollary bilen Delhi şäherine gyzyl getirýändigi barada maglumatlaryň gelip gowuşandygyny aýtdy. Maglumata görä şondan soň Howa aňtow gullugynyň işgärleri bu raýatlary hem saklap, olaryň gyzyly kanun ýollary bilen geçirmäge synanşandygyny anyklaşdyrdylar. Hindistanyň habar beriş terişdelerinde bu iş boýunça deriňewleriň dowam edýändigi aýdylýar. Ýöne tutsak edilen türkmen raýatlarynyň ykbaly barada häzirlikçe maglumat berilmeýär. Bu mesele boýunça Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Hindistanaky ilçihanasy bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem başa barmady.